Şonuň uğruna ýani Xitaylaryň milli folklor çykyşlary ýaýbanlanlarly. Elbetde gelen her bir seýahatçy Xitay medeniýeti bilen tanışmaklar üçin hem uly mümkinçilikler döredilipdir. Elbetde Pekin şäheriniň ýollaryny uğruna Xitaýa mahsus bolan milli çykyşlaryň bir näçe görnüşlerini tiýnemek bolýar. Ýani bu ýere aýlanmany köpçüliklerin gezip etmäne gelen her bir adam şu Xitaylaryň milli folklor çykyşlaryna goşulşyp, ýoluň uğruna asas manasyny ajaýyp diýjede Xitaylaryň milli folklor çykyşlaryna tamaşa edip seýahatlaryny gylykly geçirip bilýärler. Mehman tomaşaçylar, biz häzir Wang Fujin'de ýerleşýär. Bu ýerde akşamky, ýagny köçe naharlary şu ýerde ýerleşdirilen. Bu ýerde bir näçe ýagny bir bizde görülmedik naharlar şu ýerde taýýarlanýar. Bu ýerde gelip ýörken özüm täsirli duýýan. Xitaylaryň milli içimlik suwlarynyň biri bolup durýar. Ýani almadan, ananasdan bir näçe görnüşler taýýarlanýar. Näme bu ýerde bir näçe şular ýaly Xitaylaryň milli içimlik suwlary ýani satylýar. Örende tagamly.